Salam aleyküm, men Devran Habarsız Galmayıp Beşeğinin 87. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, biliyorsunuz virüs sebepli dünyada, bütün dünyada bulunmuyor bir topar problemler, zatlar oluyor. Ama biz buna qaramazdan sunut dünyasındaki tezirliklerimiz bilen her birinci gün sizin karşınızda, kemerinizde takın. Uçtu onu. Kliplerimize başlayıp Tacikistan'ı doğumuz bilen Dayanç Jumayev, Fit Azizbek, Sakit Samedov, Çaki Çaki. Gıdaydımçıyımız Cemile'den tədəcə klip Kimmen Kimsen. Yeni ortaya klip Rahim Qurbanov'dan Talip Qıydı. Adım zıhrı ödüm olsa talip qıyız. Ah talip qıyız. Mehirden dolup qıyız. Akıl hoşun ettin serden alıp qıyız. Bu yollarda arzu hıyallarda geriyerin seni yada salıp qıyız. Azize'dan tədəcə klip Geçmi. Eldar Ahmed, Fit Dayanç Babayev, Mektep yıllarımda. Neme fida vardın, sen beni Allah. Koydun sevmedin, sen yolunu bağla. Yanar adı koydun, yüreğimde ya. Murat Mollo, Mektep yıllarım. Edim basıp 11 yıl ozar. Bu soğandan etlen mektep yıllarım. Senli geçen güller ne hili güzel. Bugün ümsüm yatlan mektep yıllarım. İnni geldik halkaydım Time. Üt göşük təzəlik DJ Bega'dan halkaydım duşurmaz mı? Sen bahırda dostun mağay, sen mendeştin terbevüle. Tervaz vurdum sen daşında, özüm aşık şol bilbile. Tervaz vurdum sen daşında, özüm aşık şol bilbile. Yeni ortaya kalkaydım Time Rüstem Halı'dan barnaya çaydım. Ulgum yatın kova çevede, ayıp yalın koylan ilgürüm gali. Yeni varıp verir mi kemirlerim, o yerde koydansa kıyılırım gali. Yeni varıp verir mi kemirlerim, bir gece koydansa kıyılırım gali. Dostlar, son kuvalıkta YouTube algoritması yine de go'u işleyenok. Təzə bölümlerimizin uzimleniyesi, yani bildirişi baranok ve təzə bölümlerimizi sıptırayalar. Eğer de kıyın görmeseniz şu bölümü 5 tane dostunuz ile paylaşın. Aktif arttıkça algoritma düzelir. Hem belat go'u olur size araşı. MP3 şakacıklarımıza hip hop dünyasıyla başlayız. Aşok, Fit, Men Mekan, Koğulu. Kovala, pullarım iğnen, pullar kovala ya benim iğnen. Bana doğru tanım, bana gide ağır taşım, bana ardı bulu yaşım, bana. İnniki MP3 aydımız avadan Halmedova Vah Yüreğim. Türkmen toyları yazmaz şükürde dinle. Sana doyudu vermerin, sana söylendi verin. Dünya seni
Dostlar, yanvar ayının iň bet klip saylawyna başladyk. Eğer ses bermedik bolsaňyz, lenta edip sesini berip bilersiňiz. Instagram täzeliklerine gelemizde Amalia Instagramda muştoklarynyň soraglaryna video şekilde jogap berdi. Şo videoda ýakyn günlerde täzece klip bar diýdi. Gije galsam 8 marta çenni taýym bolar diýdi. Esip bolsa täze klipimi ýarkyjyp düşdüm. Gözüme getirýän ideýalaryma döwje bakmajak boşuşsa başlasak 8 marta ýa-da onun irak goýurmak mümkin. Sebäbi muştoklar kän soraýarlar. Muştoklary yine bir näçe aýdymny hiňlenip bermegini haýyş edipdir. Men ködüňe söýmekmi? Şoňa janymy bermekmi? Ya hyýallarda gelmekmi? Söýmekmi? Koýmakmi? Yeni bir täzelik Instagram Tyma Bagşylar sahypasyny uluk konkursa başlanyny 50 san bayragy bar. Bugün sizin için Tyma Bagşylar sahypasynda uluk konkursa başlaýar. Bu konkursumuzda 50 sanak bayrak bolar. Baş 5 bayrak bilen sizi tanıştyrıp geçin. Birinci ýere iPhone 12 Pro, ikinci ýere iPhone 11, üçüncü ýere Samsung A51, dördüncü ýere Samsung A30s, beşinci ýere Honor 9 telefonlar bolar. YouTube täzeliklerine gelemizde Nazir Habib official YouTube kanaly açypdyr. Şeýerden geçip aýdymlaryny dinläp, agza bolup gollap bilersiňiz. Dağılan ömrümün, yıkılan gönlümün, sana her günümün armağanı var. Ettim seylip har, insafsız derya, yürekler yanıyor, armağanı var. Yeni bir YouTube täzeligimiz Batyr Muhammedow öz YouTube kanalyna Gülşirin Kürtliýdi köşdepdi. Gelleğin iň gowy şagajyklarymyzyň biri köneleri ýatlar şagajygymyzda Mekana Taýew görüýün aýymyň gül ýüzüni. Jahanna yaşayış yok sevgilim gerilenim dövüyün men sana canım hiç gödele dövmedim. Jahanna yaşayış yok sevgilim sevlenim dövüyün men sana canım hiç gödele dövmedim. Yüreğim ayımın gül yüzün yollarına gelin gülledim. Yüreğim ayımın gül yüzün yollarına gülledim. Yüreğim ayımın gül yüzün yollarına gelin gülledim. Yüreğim ayımın gül yüzün yollarına gülledim. Yeni bir köneleri ýatlar Hacı Almamedow Vatan gördüm. Nereden burşaktır aklımdan düştüm. İşinle toy var şadiyanım. Dostumdan sonra benzin hakta geçtim. Burun oluptur yarım sen durmuş doyum. Vatan gördüm. Yarın gardım. Vatan gördüm. Yarın gardım. Gellik iň gyzykly şagajyklarymyzyň biri tesirleri okumaly şagajygymyzda. Geçenki bölümde birinji tesir ýazyp bayragyň eýesi bolan dostumyz elbetde Esko Live yeni oğudan goş gelipdir okuyan. Dinläp goşkularmy hedil edip alın kayf. Galamymy ele alıp gelli yeni Esko Live. Bitcoin de götürülsün. Patpişiklerin sany mediatama trend olun. Maladis atavaýal. Baylaşdy ya baylaşdy. Söz baylygym baylaşdy. Inni mediatamada birinji ýazmak kynlaşdy.
İşinizde üstünlük qadamlarınız bağıtlı olsun. Geçen yıllarım hemmeňize gutlu olsun. Esko Life bilýän Instagramdan ýazmalyk. Geçen bölümde aydyk Esko Life yok deyip he. Ana geldi Esko. Gızıklı tesir ýazyp ikinji bayram eýesi bolan dostumuz has dogrusu manyly tesir ýazyp. Bayram eýesi bolan dostumuz Mawtumuly Halimov yıkılıp ayağa kalan biri hiç yıkılmadıklardan has güçlüdür. Bir de Instagram'dan yazdılar. Murat Desanov şeýle dipdir. Sohotçumayev Aydymyň gowy daş sesine saglyk media tama türkmen YouTube'unu yaraly diňe öňe birat dipdir. Öňe birat. Begenç ağını yazıp şeýle dipdir. Yazman geçmeyin diýdim, menden birja tesir media tama bombo dipdir. Cennet Orazowa şeýle dipdir. Muradowyň eje hakyna Aydymy ýüregiňe girip gözüňden ýaş akdyrýa gaty gowaýdym. Eje hakyna Aydymlar köp bolsun hemişe inşallah diýip. Şatlyk 03 şeýle dipdir. Kardeş organ mafyasy değilim ama bir kalbini alırım. Azat geldi berdi şeýle dipdir. Her hepden birinji günü 8'de çykkan videolar Türkmenistanyň sagatyna 8'de 20:00. Dostlar yeni bir habarım Instagram'dan, YouTube'dan gitara gow çalýan maňadam öwredi diýip ýazýanyňyz köp pulun verjek diýeniňiz köp. Ýöne gow habarım men Neuran YouTube kanalyna gitara sapaklary berip size gitara öwretmek karar aldım. Muçok ansatçak şeýerden geçip men Neuran kanalyna agza bolun ve meni gollan nesip bolsa ýakynda men siz bilen ve bölümüňiň soňuna geldik dostlar. Iň esasat özüňize gowja seredin. Hoş sağ olun, aktif olun. Asme uluna maşa ses çalmasın. Bur topor değil mi? Bur topor bulan jorda. Nergime diýär, menem şu bir zap setjek wagtym bar. Bize gyýyr futbol oýnaýarlar. İncem bir önem bolýady. Gelýärik bolýar. Mektep ýyllarymda Eldar Ahmet kim? Dayan Patsan dinledin mi? Aslında YouTube'da go dinlen kasoyun tesne men diýär. O Patsan aýtdyran o piyan. Jellen aladım diýip bir gyýyr ýaldy şimdi. Awa aýtdyran o. Rayo. Canım. Wagt bilen baranok täzirleri bildirişdiýärsiň menim uýjumlenie diýerim. Uýjumlenie. Şu bölümü 5 tane dostuňyz bilen paýlaşyň, sypdyrmasyňlar. Täze bölümlerim görülüp belki gowy işler diýmedim diňe. Yo normal da bak. Bundan ziyade oturum patladı. Aydym adı yok mu? Aydym adı nerede? Vah yüreğim. Tamam işte Instagram täzeliklerine geçen günlerde Mustaqlarning soragyna video şeklinde cevap berdi. YouTube yok o. Tamam arkadaşlar. Men näme diýdim? Görýän. Görüyün ayımın gül yüzün. Ne sen gittin mi? Yo hemmek işte bağ mı kadı yani o mende de var. Sen ayağa kalkıp gördün mü? Men diye yerden yürüyen. Yine canım büken kellemeye yakın. Üstüme var ayağım. Şimdi ya sen? Ayçaklardan ayıp ondan sonra şeyleri kuran bölüm. Ve sana anladı gıta. Ayıp tesiri adından çıkarman öğrende hocası. Canım büken. Canım büken aktif mi o?